Türkmenistan'da büdcetçılar Sultandı bilim ve tağlık işgərləri mecburu paxta yığımına köpçülüklə çəkil Resmi yağdayda kesitlenen tənədən xas ir başlanan bu işlərə günlük çökmündə mektep oqubçuları həm qatnaşıyar. Türkmenistan paxtacılık pudoğunda mecburu dəxmətdən peydalanmaqda tanqid edil Balkan vilayetinin merkezi Balkanabad şehrinin sağlık öylörünün medisini işherleri maşkalı lukmanları hem 100 kilometr tövrögü uzaklıkta kıy berekedin pahtı meydanlarına pahtı yığmağı iverliyar. Bunun neticesinde sağlık meselesi yüze çıkan rayatlar vaxtında gerekli becergeni alıp bilmiyarlar. Deyip yerli lukmanların biri 7. sintavarda havarçiyyimza gurrun verdi. Ol mektep mugullimlarning çağlar baglarning terbiyechilarning və enekilarning hem her gün avtobus bilen 110 kilometr temesi uzoqlukda aqi ovoy dayxan birlisigining paxta meydanlarini yolun yandigini aytdi. Her ishkerden gündelik 60 kg paxta yığnamaq talab edilir. Emma meydanlarda yetişin qovuçu juda az. Günün dowamında köp bolsa 13 kg toplap bolar. Geçen yıllarda aqlardan tapa öz ornuna 40-50 manada günlükçü hem tutmağa ruhsat berilmeyer. deyip balkan avatli Luqman gurrung verdi. Pahtı yığım işlerini yurdun gün ortasındakı Maru vilayetindakim girisildi. bu tewitte büdjetçiler bilen birlikde yygym işlerini owa ýasyjylary hem gazyn jumydynda meýletin gatnaşýarlar. Bularyň arasynda ýokary synp mekdep okuwçylary hem bar. Olar tapaklaryndan soň enatalar bilen paxta ýygmagy gidýärler. Kärendeçiler toplanan her bir kilogram paxta üçin 50 tenge töleýärler. Bu pul 10 günden soň jemlenip elin gowşurlýar günüň dowamında 80 100 kilogram paxta ýygjak bolup gün ortanlyk edinmeýänler <laughs> hem bar. Çağılar ýetatan öýländen soň gelip 4-5 kg telegram paxta yığyarlar we alan pulny enetalaryna tapşyryarlar. Dip bu ýagdaýlara saýat bolan ýaşaýjylaryň biri Hawar Timiza gurrun berdi. Sol bir wagtda Balkandan tapawutlukda büdjetçilere öz orunlaryna günlükçi tutmagy ruhsat berilýär. Mundunyň lewapdaky Hawar Timiz hem täbitiň idara kärhanalarynyň işgärlerini paxta köpçülüklüň we ýatymlyň çekilendikleri barada maglumat beripdi. Türkmenistanda eýem ençe mehepde wäre paxta ýygymy dowam etdirilse de, resmi ýagdaýda bu işleriň ahal, balqan, lewap we ve marwe laýatlarynda 9-njy sentýabrda, da Sowud welaýatynda bolsa 15-nji sentýabrda başlanjakdygy eglan edildi. Azatlyk bilen söhbetde söýleýän yerli daýhanlar we owuk hujulyk günärmenleri soňky döwür ýylyň aşy ýygy gelmegi Oğuz hoculuğundaki yıllar boyu devam edip gelgen meseleler derarlı, paxta hasılının pis bolcuqdığını duyduryarlar. Türkmenistanda suyul yurt boyunca 580 mün gektar meydandan 1 milyon 250 mün tonna paxta hasılını almak gözöngünde tutulyar. Yurtta paxta yığımı mevsimi dekavrın ortalarına çelini dovam ediyar. Türkmen hükümeti paxtaçılık pudoğunda yıllar boyu mezuur dəhmetten peydalanmakta tanqid edilyar. Hakimetler bu vardaki havarlara reakciya bildirmeyarlar.